بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Başımızın tecrübe olan ustadlı, yüzü nurlu, dil doğalı, Hazreti Adile, yüreği iman nuru bile coşup duran yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin ettiğin taat ibadatlarınızı öz fazl-ı kerem bilen kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, yurt parahatçılığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Her gaytiniz daştan yakinden gelip dururseniz, Huday Tebarek ve Teala adımlarınızı dinin yoluna adılan adımlardan saysın kıyamet günü inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh, Siddiq de değilli, Atiq de değilli, bir adam otun azat bolonni, otun nicat tafanı görecek bolsanız Ebu Bekir Siddiq'i görağınız deyip Resulullah aleyhisselam, Atiq de değilyen Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh, üçüncü celeseti. İçindeki dersleri bilen Huday Tebarek ve Teala'nın tevfik vermekliği bilen köklediğinden hizmetini de yetirir. Huday Tebarek ve Teala aydan eşdellerden kabul edip hemmemize emel tevfiqin verip hemmemiz eserlemiz bilen bile bir dünya o dünya gönül yerlerden etsin inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq İslam dininin evunçağını geçen celesi aydıptık tazir ve laqadani bu hayrağı sataşıp bir peygamber gelecek şu dişin eğer senki hak bolsa sen onu şol peygamberin yanına kömekdeş bolyan kömek beryan boljak deyip bu hayra şeyle aydıptı. Ol vaqaeden sonra Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in özü aytya ve kad haddasa Ebu Bekir'in qala kuntu jalisan bi fana'il Ka'be. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aytya bir gün Ka'ben şugurun inne hazır İslam dini gelmezinden evun çarakta Ka'ben kenarına otuyttum diye. Ve kana Zeyd ibn Amr'in qa'idan. Zeyd ibn Amr diyen adam o da Hazreti Said, Hazreti Ömer'in körekeni bolyan Said'in atası. Zeyd diyen adam da şol Ka'ben yanına otuyttu diye Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Femerre Umeyye ibn Abi Salt. Umeyye diyen adam, Umeyye ibn Abi Salt diyen bir adam Zeyd'in dengesinden geçti diye. İslam dininden evunçarak. Ka'ben yanına oturan vaktimde Zeyd bir başta etti. Umeyye ibn Abi Salt diyen adam şu Zeyd'in dengesinden geçti. Bir Umeyye ibn Abi Salt diyen adam bir cahiliyet dövründe bir alim adamla birimiştik. Geçen ümmetlerin kitaplarını okuyan adammıştık. Yani Umeyye. Geçen ümmetlerin ahbarlarından haberi ba adam. Öllerde ken şeirleri koşuyanmıştık. Şeir koşuyan şair şeirlerinin içinde de cennetten, oğuttan aytyan olmalı. Bu kavmin yaşap yören yerleri daşa çokunup yören milletli, botperest adamların arasında cennet, oğuttan şeirlerini getiriyenmiştik. Adam yaxşı amel etse cezayı hayır verilecek. Teleke emeller olsa bilerek o bilen muamele edileceğini şehrine yankı Umeyye ibn Abi Salt diyen adam şehirlerinin içinde getiriyenmiştik. Şu gezip görüşüne de şehir koşup gören vaktinde ve yubeşşiru bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem qabla zuhuri.
şibir peygamber gelecektir hadiyakıdan adamlara buğuşlak edýänmişdik. Men şu kitaplary okuydum, geçen ummatlara men yetik dipdir kitaplarına. Şolaň aýçyna görä bir peýgamberin gelmeli dowry ýaqyn ha diýip buğuşlak edýänmişdik. Emma şeýle buğuşlap ýören adam, şeýerlerini goşup ýören adam, bir peýgamber geljekdir diýip ýören o meýye Resulullah aleyhissalatu vesselam peygamberlik berilen wagtyny hesadet edip görüpçilik edakydan Resulullah aleyhissalama iman getirmäni öýde buğuşlap ýör ha adamlara bir peýgamber geljek diýip. Emma şol iman getirmän bir iman dünýeden geçipdir da Umayyet ibn Abi Salt. Bunun gurrungy hadis şerifde de gelýär. Şerit diýen bir sahabaga bir wagt Resulullah aleyhissalam bile barýatdyk diýär. Hazreti Şerit Resulullah aleyhissalatu vesselam men goşgy şeýer zatlary ýetikdigim bilakadany menden sorady. Hel terwi min şi'ri Umayyet ibn Abi Salt? Sen şu Umayyet ibn Abi Salt kadim şeýerleri goşýan adam, men geljegim buğuşlak gedin, emme özi maňa iman getirmän geçen Umayyan goşgylaryndan, goşan şeýerlerinden bilýänmi diýdi. Men aýtdym, bilýän ya Resulullah. Onda şoňa maňa okuy diýip aýtdy Resulullah aleyhissalam. Hi diýipdi Resulullah aleyhissalam. Berde de bir gurrun edilende hi diýilmeýärmi? Resulullah aleyhissalam hi diýipdir. Ýani okuy maňa bilýän bolsaň diýipdir. Men bir tarapdan okuyup başladım. Her okuyup bir kafiye yetiremde Resulullah aleyhissalam hi etiyatti. Yani edame ver. Näme diýip Resulullah aleyhissalam maňa edame ver okuy diye şon tamamy şeýerlerine bir botperestliň arasynda ýaşamaklyk bilen wahdaniyetden goşýanmışdyk. Bir peýgamberiň geljekliginden wäde berakydan beşaret berip goşýanmışdyk. Resulullah aleyhissalam da şol goşan zatlaryny okuy diýakydany Hazreti Şerit maňa okutturdy diýär Resulullah aleyhissalam. Men okuyup boldum 100 gafiye da okuyamda Resulullah aleyhissalam aýtdy kâde ey yuslim musulman bolmana yaqin molla daşy diýipdir. Özi bilip tutdy diýipdir. Hak peýgamber geljegin adamlara buğuşlak edýärdi şu Umayye. Musulman bolmana yaqin molla daşy diýipdir. Emme ýüregindäki bahylçylyk, görüpçilik, hesadet ijada bermäni bir iman dünýeden geçdi diýipdir. Hazreti Sadi aleyhirrahme aýtýarda, özi buğuşlap bir peýgamber geljekdigini, ýene şol peýgamber gelende rahmeten lil alamin molk gelen Resulullah aleyhissalama görüpçilik edip özi binesip galypdyr. Hazreti Sadi aýtýar, şeppere ger vesle aftab nekahet, rovnak bazar aftab nekahet. Şmad yalfıllap duran güne yerganat da gijelerde çykýar. Men şu günnilerde günü görjekkä, günü ýamallany bilen, men günü görjekkä diýeni bilen yerganat. Günün bazary rownagy hiç wagtda kemelmeýär. Günün haridary ba, günü gözleşip duran adamlar ba, günü gözleşip duran heýwanlar ba, günü gözleşip duran otlar ba, baglar ba. Şeppere ger vesle aftab nekahet, rovnak bazar aftab nekahet. Yerganat maňa gün gerekkä diýeni bilen o günüň bazary rownagy hiç wagtda kesat bolmaýar. Muň özi binesip galýar. Ýogsam günüň haridary ba. Günnün awadan Resulullah aleyhissalatu vesselam sen görüpçilik edeniň bilen Resulullah aleyhissalamyň haridarlary kän. Sen özüň binesip galýaň. Sen özüň bir iman dünýeden geçmäňe sebep bolýaň. Fakat Umayyet ibn Abi Salt'ın gurrungyda ha ýaş ýigit dostlarym. Zaman her zamanada ba. Yaşap ýören zamanaňda da badyr. Ay men Hudaýa inanýan. Emma Qur'ana men inanmaýan nauzu billah. Ya Qur'any getiren Muhammed'e men inanmaýan. Men etiqadym ýok. O da biz ýaly bir insanmışdyk da. Ne bilýän özi ýazanlygyny, şaýat kitaby özi ýazanlar. Maňa Allahdan gelip dur diýakydany aýtýanlar. Hudaýa inanýan men Muhammed'i kabul etmeýän aleyhi afdalus salatu vesselam. Şu zamanada da aýdylýar da. Bi nasip galýar. Sen kabul etmäniň bilen Resulullah aleyhissalatu vesselamyň muhabbeti yürekler deşip dura. Resulullah aleyhissalatu vesselam kafir musulmanlar idalandy. Mu'min musulmanlar yürüğü bilen Resulullah aleyhissalama muhabbet etýär. Emma kafirler hatta reveş zindegilerinde yaşayışlarında Resulullah aleyhissalatu vesselami olgu tutunýar.
Ya görsen İslam'dan irad alınıya. Ay İslam şu bolandan sonra. Yaş dostlu. Yolçu yollan adaşta yollan näme güne? Yolla yürüyüp baryan adam yolun şaşırsa yolla ki günah yok. Mun özü yalnızdı. Bir däne musulmany görakadan İslam'ı gazavet edip bolmar. Bir neferin emelini görakadan İslam'dan irad edinip bolmar. Bir neferin yalnızmaklığı bilen yollan irad alıp bolmaya. Yalnızan adam yalnızdı yolla irad yoga. İslam'da irad yok. İslam bizat-ı khud nedare deybi her eyb ke hast az musulmani emas. Ya görsen Kur'an'dan irad alıyor. Ay Kur'an näme bir insanın yazandadı. Ay Muhammed'in özü yazanlardan nauzu billah. Bundan sen irad edenin bilen Kur'an'ın bazıları kesat bolmaya. İslam'ın bazıları kesat bolmaya. Amar Avrupa'da, Garp'te gün nagat İslam, Müslüman artıp var ya. Elhamdülillah. Huday Teala mundan ne beter arttırsın. İslam'ın erzişini sen yamallanın bilen ya bir neferin onu biderek aytmaklığı bilen eyni günün bazıları kesat bolmayışı yali İslam'ın, Kur'an'ın, dinin erzişi hiç vakti kemelmer. Nagat mufessirli, nagat muhaddisli, nagat faqihli, İmam Azam yali, faqih adamla, akıllı adamla, Kur'an'ın tamamı manalarına, ayetlerine yetik insanla. Tamam Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek sözü olsa zerrebinden geçiren ulamalı omurların vakf edipdirle Kur'an'ın manalarını düşünecek bolup. Omurların vakf edipdirle Kur'an'dan şu biz halal haram işmat tehretimizi namazımızda kullan umurlarımızda istifade etdiğerlerimiz şu Kur'an'ın meselelerinden çıkaracak bolupdurlar. Hey omurların vakf eden İmam Şafii ya Allah. Kur'an'ın sebebi nuzulları bilen yetik insanla neçe içine çümdüğünçen Hudaydan korkuları artyamıştık. Yaru geliptir bir Kur'an, bir kitap okuyuptur ya, onu okuyup bilecek ya Kur'an'ın bir ayasının üstüne sadece manasını verip bilecek ya Kur'an marada bidere kepleniyor. Ya görsen hemişe hacın vakti yeten vaktında mevzudan çıkacak ya Müslüman doğullu. Hacı gitmeli vaktında hemişe ken fezai mecazide ya berde adamların kulaklarını yaşap yok aka. Heyşe hacı kidakidan yönü harc edeninden fennam garip kasarı gözlemel. Hacı kityan adam meger garip kasarı gözlemelle değil yani. Bir hacılan biri hacıda gezip yören vaktında bazılarda bir et satıp duran kasabın yanından geçip bariyenle bir tədece et mali ölen vaktında bir adacık bir vakta alakadanı haltacığını yanına oklaptır baramda otoğu ödüm pişirerini yakadan. Haltacığın näki ba eti bilen käwen daşından tavaf edipdir. 7 gezek ayla nakadanı haltacığının içinde, horcunun içinde ol alanca et jagaz da ba. Käwen daşından aylanya namazını okuya otoğuna var ya. Yankı eti pişirecek bolya bişenak. Her jire odi güýçlendiriye bişenak. Soňram ýadyna düşýär ol käwen daşynda aylanlyk. Yanımda da şu et battı. Etin ne ruhu var, ne muhabbeti var käwek. Ne yüreği var şon biler ýaly. Emme bir adamın daşında bolakadan Allah'ın öýünün daşından aylananna bir ýöne ete ot degakadan yakmayan bolsa malyn feda edip gitýär, malyn çykaryp gitýän insan. Näçe wagtlap içersinden daşalyp gitýän insan. Barıp aşk bilen yürek berakadan käwek barýan insan. Aşk bilen käwen daşından aylansa ot yakacakmış onu. Bir ýöne tikke guşdy. Ot degmen wagtynda aşk bilen barýan insan o Hudaýyň odu degijekmi musulman dogullu. Be her hal Umeyyet ibn Abi Salt özü beşaret bermekligi bilen yine de Resulullah aleyhissalatu vesselam Peygamber bolup gelen wagtynda bir iman dünýeden geçýär. Hazrat Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aytýar, Käben kenarına oturan wagtymyzda Zeyd ibn Emre Umeyye dengenden geçip barýan wagtynda ýagdaýyny soraýar. Sağman ördüňmi, gurgun ördüňmi bolan wagtlarynda ol Umeyye aýdypdyr bir goşu goşýan halatynda. Kullu dinin yawmal qiyamati illa ma madha fil hanifiyyati bawrun. Şeýer goş geçipdir ýanyndan geçip barýan wagtynda. Her bir din kıyamet gününe
Hanifiye dinine, yani mustaqim dinine, arası dinine bolmasa, ol din batıllar diyakadan şeytir geçip gitti diye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Yani her din şu Hanifiye yolla, yani İbrahim Peygamber'in yoluna bolmasa, ol yol batıllar diyakadan şeytir geçip gitti. Men nemin eşitip tuttum diye Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Her bir din kıyamet gününe Hanifiye yolla bolmasa, yani İbrahim Peygamber'in yolu bilen bolmasa, ol din batıllar diyakadan şunu okuyup geçti. Yaş dostlar, bizim yolumuz, İslam dini Hazreti Adem'den merik gelen silsile din, yani vahdaniyet, Hudaya şerik getirmesizlik, tamamı Peygamberliğin menheci, tamamı Peygamberliğin çağıran yolu. O da Umeyyet ibn Abi Salt şunaydık gidiptir. Yani şu yol, İbrahim Peygamber'in yolundan başka yolla hemmesi batıllar. Bir botlara çokunmaklık batıllar. Yani İslam dininin de gelecekliğini şol şehrinin içine belli edipdi. Bir almal dersi yaş dostlar. Huday Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de aytıyor: Millete abikum İbrahim, sizin dininiz, yani İslam dini sizin atanız olan İbrahim'in yolu. Yani bizim dinimiz, bizim atamız olan Hazreti İbrahim'in yollaşı. Hazreti İbrahim'den önce Nuh Peygamber'in de çağırıp giden yolu şey. Şer'a lekum mined-dini ma vassa bihi Nuh'a. Size Nuh Peygamber'e tavsırlan, size de şeriat edip verildi diye Huday Tebarek ve Teala. Yani tamamı Peygamber'in ak yolu şey. Elhamdülillah, İslam dini Hazreti Adem'den mer Huday Teala ak yol, tamamı Peygamber'in çağıryan yolunu bizler nesip ediptir. Bir vakt Hazreti Yaqub Hazreti Yusuf'a sataşan vaktında Hazreti Yusuf aytıptır da, Hazreti Yaqub'un gurrunu hemmeniz biliyaniz, Hazreti Yaqub Hazreti Yusuf'un feragında ağlap, qinanıp, gözler ağırıya. Ve biyazzat aynahu minel huzn. Qaygıdan yana Hazreti Yaqub'un gözleri ağırıya da. Hazreti Yusuf sataşan vaktında aytıptır: sen ki bir peygamber adamıttın, sen sabırlı bolmalymy, sen jydamly bolmalymy, sen oğlun Yusuf senden daş düşenne sen sabr edip oturmalymy, sen gözleň ağardyp şeýtirip ağlap şeýle qynanmak gerekmi dipdir Hazreti Yusuf. Bir adamın balas dünýeden geçýär, sabr et ya, sen ki peygamber adam, nämeden sirim şeýle bi sabr bolaqydan sen gözleň ağardy, sen sabr etseň bolmaýatdym dipdir. Hazreti Yaqub aýdypdyr: "Wagt jan ogullypdyr. Men sabr etjek" dipdir. "Dünýede sataşmasam da kıyamatda sataşar, muny bilýän" dipdir. Emma sen oğlun wagtynda gitdiň. Sen çağa wagtynda gitdiň. Sençi biz atalamyzyň dini, İbrahim kakamyzyň dini bilen biz gelýäs. Sen oğlun wagtynda gitdiň. Korktum, ağlanım, qynananım, sen menden daş dipde dipdir. Men ağlanım, sen akidelle sen dinin üýtgedakadan, dünýede men sataşmasaňa dursun, kıyamatda da sen dinin üýtgegil bolakadany ýolumyz aýralarmy kädi korktum jan ogullypdyr. Yani şu ak yollan aýrylakadany dünýede sataşmamyz dursun, kıyamatda sataşar nisem de sen oğlan wagtynda gitdiň. Sen şu ak yollan, Hanifiye yollan, İbrahim'in yolundan sen üýtgesele, kıyamatda da yolumyz üýtgerdiýakydan men şondan korktum dipdir. Yani Hazreti Yaqub, Hazreti Yusuf'tan sirim qaýgydakydany gözün ağardan şu yol bizlere elhamdülillah eneden dünýä gelemize Hudaý Taala nesip edipdir. Özü bir ulukon negmatdyr musulman dogalla. Resulullah aleyhi salatu vesselam aytýar: "Haýsy bir adam şuňa şükredakadany, ak bolan din, atalamyzyň dini, İbrahim peýgamberiň dini, Hudaýyň ýoly, ebedden, ezelden ta kıyamata çellim yürüyecek din, şu maňa nesip edipdir diýakadan haýsy bir adam raditu billahi rabba ve bil islami dina ve bi Muhammedin nebiyye diýse wajabat lehul cenneh. Şol adama cennet wajyp boldy dipdir Resulullah aleyhissalam. Haýsy bir adam, ay men razi boldum Allah eýem digine,
İslam dinim dıgına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men peygamberim dıgına razı bollum diýse şu üstada vecebet lehul cennet. Cennet şoňa wajyp boldy diýär Rasulullah aleyhisselam. İmam Ebu Davud'un rivayeti. Özümüz ağzımız öwrenşdireliň, eçerlemizi aýdaýlyň. Yeňiljek zat. Razitu billahi rabba ve bil islami dine ve bi Muhammedin nebiyye. Şunu aýtýan adama cennet wajyp boldy diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Be her hal yankı Umeyyet ibn Abi Salt, Ebu Bekr Siddiq gözläp tutdum. Her bir din Hanifiye yolundan, İbrahim peygamberin yolundan başkada bolsa bir batıl liyakadan geçti. Bir de bir dini ağladı. Bu hayrakta sataşamda bir de aydıptı sizin aranızdan bir peygamber dörecek deyipti da. Bir de bir dinden gurrun etipti. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aytya şolan gurrunu eşittim. Ama inne hâzen nebiyyullezî yuntezer minne ev minkum. Ey Zeyd, ya şu peygamber bizden örecek ya sizden örecek diye akadan aydıp gitti. Men şu gurrun eşitten vaktimde diye Hazreti Ebu Bekr Siddiq olan kişinin gurrunu eşittim. Varakat ibn Nevfel'e karşıyın gittim. Varakat ibn Nevfel diyen bir de bir cahiliyet vakti bir hakim adamlan bir yerimmiştik. Bir de bir kitaplatları okuyan, ehli kitaplan alımlarına yetik adammıştık. Butperestiden taylana kadani şolan arasında bolmaklığı bilen Mesihiyet dini öz begellaqadani Mesihiyet dinini geziyen, ibadet etyen bir hem alim hem abetmiştik. Ya şul adam özdü. Varakat ibn Nevfel Resulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşya sen peygamber sana gelen perişte Musa'ga gelen perişte diye akadan aytya. Men Hudaý ömür verse sana iman getirir diye akadan Resulullah aleyhissalama arkalaşıptırdım. Emme bir müddetçe Iqra suresi inenden sonra bir fitret bolýa wahy gelmeye Varakat ibn Nevfel yaşlı adam iki gözle kör adammıştık. Şol wahyň gelmedik wagtynda dünýeden geçipdir. Emme eger İslam dini gelse sen peygamberliň aşkar belli bolsa men sana iman getirjek diyen Varakan ýanyna Ebu Bekr Siddiq barıpdyr. Onda men şeýle eşitdim ýany şeýle gurrun edip dulla şolaň aýtýan dogrymy? Ol Umeyyet ibn Abi Salt edip aýtşy bir peygamber gelmeli ýakadan aýtdy. Bir peygambere gözleşilipdi diýdi. Varakat ibn Nevfel alim adam bolansaň aýtdy. Naam ibn ahi. Dogurdur ey dogonumyň ogly. Inne ahlul kutub. Biz ehli kitap dipdir. Ozal Yahudiyeti gördük, Mesihiyeti gördük. Şu peygamber özü sizin tayfanızdan, sizin aranızdan gelecek deyip Hazreti Ebu Bekr Siddiq bana bir de aytti. Sonra da Resulullah aleyhissalatu vesselam geldi, menne iman getirdim diye. Bir Hazreti Ebu Bekr Siddiq Müslüman bolmandan önce öz aydan gurrunu. Emma enne Resulullah aleyhissalatu vesselam tebliği başlan vaktında deslap Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i aytya. Be Hasan'dan meylak Resulullah aleyhissalatu vesselam tebliğ başlamalı bolýa. Cabir ibn Abdullah diyen sahaba ol aytya semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yuhaddisu an fetretil vahiy. Men Resulullah aleyhissalatu vesselam'den eşitdim diye Cabir diyen sahaba Resulullah aleyhissalam gurrun berip tutdy. Bir müddet vahiy gelmeye, vahiy kesilye. Şol fetret yani vahiy gelmedik wagtynda Resulullah aleyhissalatu vesselam şondan agdap tutdy. Febeyne ana emşi näçe wagt maňa Gary Hirada vahiy gelenden soňra bir müddet vahiy gelmeye. Şo wagtda men ýürüp barýatdym, vahiy de kesilip gelmän ýötdi. Febeyne ana emşi Resulullah aleyhissalam arada men ýürüp barýan wagtymda semi'tu sawtan minas sama asmandan bir ses eşitdim diye. Resulullah aleyhissalatu vesselam kellami kaldırdım, başımı kaldırdım. Birden gördüm fe izel melekul lezî câeni bi Hirâin câlisun alâ kursiyyin beynes semâi vel ard. Gary Hirada maňa sataşan, maňa gelen perişte bir gördüm asman tutupdu, asmanyny oti, yer bilen asmanyň arasyny doldurypdy diye. Hazreti Cibril görnüpdir da. Mundan gorkujuma özüm öýe garşyn gaçdym diye Resulullah aleyhisselam. Zemmiluni meni dolan diye akadan enemiz Hazreti Hadice'nin yanına geldim diye. Şimdi Resulullah aleyhissalatu vesselam gurrun mertip Hazreti Cabir aytdi.
Hazreti Cibril defede gören wagtynda eçersine garşyn ýörtük gaýtypdy Rasulullah aleyhisselam. Men dolan diýip. Men eçerik gelen wagtymda men doladyla, dolanakadan ýatyn wagtymda Hudaý Taala Muddessir surasyny nazil etdi. Ya eyyuhel muddessir, ey dolanyp yatan, kum fe enzir. Tur, dolanyp yatmağdan tur, inni kavmun gorkuza başla. Sana risalet berilli, sen gerişine yüklenilli, sen peygamber inni kavmunu Hudaýa yekta perestlige çağırda başla diýakadany. Ya eyyuhel muddessir surasy näçe ayet hesap kılary? Ta warrujza fahjur çellim nazil bolly. Bundan Rasulullah aleyhissalatu vesselam Meza ahdun nevmi ya Hadice. Ey Hadice, inni uqiyın vakti geçti diýakadany risaletin başlaýa. Risaleti hemmäňiz bilýäňiz ýaş musulman dogully. Rasulullah aleyhisselam sahabaly bir risalet, bir dini bize yetirmedi. Kän gynçylyklara galýarlar. Enemiz Hazreti Aýşe sorapdyr, ya Rasulullah, görüň nagat İslam dini gynçylyk bilen bize gelýär. Enemiz Hazreti Aýşe sorýar, ya Rasulullah, هل أتى عليك يوم كان أشد منهم من يوم أحد؟ Enemiz Hazreti Aýşe sorapdyr, ya Rasulullah, sana Uhud jeňi, Uhud günü beter sana gyn bolly. Aýa şu Uhud günden başga da sana bir gyn geçen gün boldymy diýipdir. Uhud günden başga da sen mübarek diýişleň Uhud jeňde şehit düşdi. Hazreti Hamza ýaly sahabalar şehit düşdi. Musulmanlara beter bir gyn bolan gün bolly. Ya Rasulullah, Uhud jeň sana gyn geçdi. Emma Uhuddan başga da sana gyn geçen gün boldymy diýipdir. Risalette İslam dini bize yetirmedi. Nagat Rasulullah aleyhisselam gynçylyga galýa. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Laqad laqitu min qawmiki ma laqit. Ey Aýşe, Uhuddan adamaňa gyn bolan sen kowmungdan, sen taýfaňdan, şu Mekke ählinden maňa yeten gynçylykla Uhuddan nada gynatdy diýipdir. Mekke adamlary şu kowmung beren eziyetler maňa Uhuddan nada gynrak etdi diýipdir. Imma wa kana ashadda ma laqitu minhum yawm al-aqaba. Mundan nada maňa gynrak geçen gün Taýife giden günüm diýipdir. Uhud jeň gyn etdi diýipdir. Uhuddan güýçlirak maňa sen kowmung beren eziyetleri ondan da gynrak boldy diýipdir. Emma bi Mekke ählinden beter maňa şu Taýife gidemde diýipdir. Şu Taýynyň eziyeti maňa hemmesinden beterrak boldy diýipdir. O näme? Rasulullah aleyhissalatu vesselam Mekke adamlar horlan wagtynda Rasulullah aleyhisselam gynçylyga galyp dargan wagtynda, hatta hazın adamlary hazın wagtynda her ýurtdan gelenlerinde her kerweniň ewinde durupdyr Rasulullah aleyhisselam. Öz kowmy horlapdy, Mekke adamlary horlapdy. Meni eýe boljak, men Hudaýyň peýgamberi hak din bilen geldim ha diýip her gelýän kerweniň ewinde Rasulullah aleyhisselam oturýanmyşdy. Emma hiç kim Rasulullah aleyhissalatu vesselam innemendir. Şondan Rasulullah aleyhisselam Hazreti Zeyd ibn Harise bilen Taýife gitdi. Taýife giden wagtynda Taýifeň ulusyna İbn Abdi Yalil diýen şahsa barakadan men özüm hüdürledim. Men Allah'ın peygamberi, men hak din bilen geldim. Meni Mekke adamlary horlapdy. Siz eýe bolarsyňyzmy, arka çykarsyňyzmy? Men hak din bilen geldim ha diýakadany İbn Abdi Yalile barakadan aýtdyk. Ola da tesawwur etmedin, tesawwurdan da hariç edakadany Rasulullah aleyhisselam Hazreti Zeyd bilen horlaýarly. Rasulullah aleyhisselam'a yönü arka çıkmaya thime dursun, oğluncuklary, aklı bir çaşallary Rasulullah aleyhisselam'a daş bilen belle daqadan Hazreti Zeyd bilen Rasulullah aleyhisselam'ı Taýifden çykarýarlar. Peygamberimiz aýdypdyr, ey Aýşe, maňa şol Taýifden çykamda Uhuddan nada maňa agyrrak boldy. O näme? Inni çykdym Taýife bir umid bilen barpdym. Şola maňa arka bolar diýip barpdym. Ola yöne de çıkarmadılar. Oğlancıklarını yedimize düşürüp bir değerleri daş bilen belledip Rasulullah aleyhisselam Taýifden çıkarýarlar. Şonna bir galym diýipdir. Mekke'ni wezakadan Mekke gitsem Mekke adamlar meni horlapdy. Taýif men beýtdir köberdi.
bir şotada özüm aňylakadan galym Hudaýa men nirek gideýini bir hem gelli, bir gaýgy gelli, bir nirek gideýini ýakadan bir agyr ýagdaý gelli, şo wagt maňa Uhuddan nada beter agyr boldy dipdir. Yani bir nirek gitjegim bilmäni bir durdum dipdir. Şo wagt maňa Uhuddan nada agyr boldy dipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şeýdip barşyma iki dağın arasyna ýetdim. Birden defämde bir zat qarally defäni gördüm. Hazreti Jibril ýanyna bir perişte bilen gelipdir. Ol perişte dağın periştesi. Hazreti Jibril aýtdy: "Ey Muhammed, Hudaý Taala iýerdi bizi, mamur etdi. Sana ol kowmyň eden işleri, aýdan sözlerini Hudaý eşitdim. Şu perişden sen ihtiýarynda goýdum, şu dağın periştesi. Eger sen isleseň Taýefy Mekkani iki dağın arasyny qysaqadany helak edip göbereyli. Sana şu eziýetleri berdi diýakadan şu perişte geldi dipdir. Emma ýene de ýok, men umid etýän bilan aralaryndan Hudaýa çokunýan, Hudaýa ýykylýan mu'minli dörer. Mu'minli bilan arasyndan dünya gelerle, mu'min adamla bolarly diýakadany şol umid bilen ýok, men dağın arasında Taýefy ähli Mekkani gysylmaklygyny ejada bermedim. Şo Taýefden gelýäkä Uhuddan nada maňa agyr boldy diýär Rasulullah aleyhissalam. Şeýtdir Peygamber aleyhissalatu vesselam inni tebliğ başlamaly. Yani gynçylyklaryň deslawyny. Enemiz Hazreti Aýşe aýtdy: "Deslap risalatyn Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen başlaýar." Enemiz Hazreti Aýşe radıyallahu anha Hazreti Ebu Bekr Siddiq'ın musulman bolmaklygyndan aýtdy. Rasulullah aleyhissalamy ayetini: "Ya eyyuhal muddessir qum fa anzir." Tur kowmyň gorkuzda başla, Hudaýa çağırda başla diýilen wagtynda haraja Ebu Bekrin yuridu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Aýşe aýtdy: Ebu Bekr Siddiq atam öýden çykyp gitdi, Rasulullah aleyhissalama sataşykdy. وكان له صديقا في الجاهلية. Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhisselam bilen jahiliyette de dost etdi. Bulan dostları da bir-birine muhkem etdi. Ýöne dil bilen dostlukda beter aralar gawutdy Peygamberimiz bilen. Özü Rasulullah aleyhisselamyň sedaqatin bilýärdi, amanatin bilýärdi, ahlagynyň gawudygyna yetik Ebu Bekr Siddiq. Rasulullah aleyhisselam adamları yalan allamaýany bilýän Ebu Bekr Siddiq bariya Rasulullah aleyhissalamy Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a sataşýa. Hazreti Ebu Bekr Siddiq aýdypdyr: "Ahaqqun ma taqulu Qurayş ya Muhammed?" Ey Muhammed, Qurayşyň aýtýanlary sen hakynda dogrymy diýipdir. Qurayşli aýtdy: "Sana wahy gelýär, dogrymy şola?" diýipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq ozal Buhayradan eşitdi. Umayyah ibn Abi Salt'dan eşitdi. Bir peýgamber geljegini Waraqat ibn Nawfal'dan eşitdi. Ey Muhammed, dogrymy şu Qurayşyň seň ýygyňda gurrun etýän diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam: "Bela, dogry ey Ebu Bekr Siddiq. Inni Rasulullah ve nebiyyuh. Min Allah'ın Rasuli ve peýgamberi. Ba'athani li uballigha risalatahu. Hudaý meni peýgamber edip iýerdi ta Allah'ın risaletini ýetişdirmeden çyryym. Ve ad'uka ila Allahi bil haqq." Ey Ebu Bekr Siddiq, seni Allah'a çağıryan. Fe vallahi innehu lel haq. Ey Ebu Bekr Siddiq, men çağıryan yolum qat'an haqdır diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Ad'uka ya Ebu Bekrin ilallahi wahdah la şerike leh. Ey Ebu Bekr, seni yeke bolan Allah'a şerike bolmayan Allah'a sen çağıryan musulman bolipdir Rasulullah aleyhissalatu vesselam. Hemin ki Rasulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sözün töködipdir. Ebu Bekr Siddiq Rasulullah aleyhissalam tökötdimi? Digirdenmändir, fikretmändir, durmandir. Şo taada iman getiripdir da. Şo taada Rasulullah aleyhissalatu vesselam mübarek sözün tökötdi. Ebu Bekr Siddiq men imana gelýän girýän ýakadany eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Rasulullah diýipdir da. Men şahadetlik berýän Allah'dan başga Allah yok, hiçbir eýe yok we sen hak peýgamber diýakadany şahadetlik berýän Ebu Bekr Siddiq şo taada musulman bolupdyr. Rasulullah aleyhissalatu vesselam soňramlarda aýtýanmışdyk: "Ma da'awtu ahadan ilal islam." Men bir adamy islama çağırmadım, meger şol adam bir digirdenni diýipdir da. Men her bir adam İslam'ı hüdürläp İslam aýdan wagtymda bir durdy, bir meksetdi diýipdir. İlla Ebu Bekr, meger Ebu Bekr Siddiq durmat diýipdir.
Men aydan wagtymda never digirdenni, never göreýinnidi, never fikretdi. Men sözüm tökötdim, imana da girdi. Ebu Bekir Siddik yani Resulullah aleyhisselam aydan wagtynda imana giripdir. Ene Hazreti Ayşe aýtdy, Resulullah aleyhissalatu vesselam Ebu Bekir Siddik iman getirenle deslap iman getiren Ebu Bekir Siddik erki adamlardan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir beganaqydan izine urilipdir. Mekke iki dağın arasında bolsa, şol iki dağın arasında Resulullah aleyhisselamdan aňyrda began baryan adam ýokdy. Yani Ebu Bekir Siddik ozallan yoldaşı, cahiliyette yoldaşı, deslap da İslam aydan adam şahsi durmanı tereddüt etmeyen Müslüman bolansaň Mekkeň dağının arasında Resulullah aleyhisselamdan Ebu Bekir Siddik Müslüman bolansaň begen ýan adam ýokdy. Yani Peygamberimiz beter begenip hoş bolup Ebu Bekir Siddikiň Müslüman bolmaklygyna begenipdir. Mune İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ahirki jowrun inşallah Hazreti Ebu Bekir Siddik Müslüman bolandan soňraki kynçylyklar başlaýa geljek jeleselerde hyzmatyňyza ýetişdirer. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ihtilafly bolupdyrlar. Bir toparla aýtdylar Resulullah aleyhisselame deslap iman getiren Ebu Bekir Siddik. Bir toparla aýtdylar deslap iman getiren enemiz Hazreti Hadice radıyallahu anha. Bir tofarla Hazreti Ali Resulullah aleyhisselamın yanına oğlan çıkmıştık. Hazreti Ali hemmekişten imandan sebqat geçti. Hazreti Ali'nin öyle bir koşgusunda aýtdy, men İslam'a girmeklikte hemmeňizden men sebqat geçenlerin, sebqat alanlaryň diye. Hazreti Ali başkalardan öwe geçdi diýip ihtilafly. Bir tofarla da Resulullah aleyhisselamın madam ýanyna gelýän Zeyd ibn Harise öwe geçigilýär. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bilen arasında tetbik beripdir. Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin nazarşi erki adamlardan, ululardan deslap imana giren Ebu Bekir Siddik. Evvelin nefer olaqallardan Ebu Bekir Siddik. Zinanalardan Hazreti Hadice deslap imana girellerden. Oğlancıklardan Hazreti Ali deslap imana girellerden. Emme kul bolup beren adamlardan Zeyd ibn Harise deslap imana giren insan yakadani bilen arasın İmam Azam şeyle yüşürye. Erki adamlardan behar hal deslap imana giren Hazreti Ebu Bekir Siddik Müslüman bolan wagtynda Mekkeň dağlarynyň arasında Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan aňyrda begen ýan adam bolmandyr. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul etsin. Hudaý tebarek we taala hemmemize zahire ahiretimiz etsin inşallah. Bu oturuşyklary geljek jelesede Hazreti Ebu Bekir Siddik Müslüman bolan wagtyndan meýlek ýanky tebliğ risaleti ýetişdirmek kynçylyklary bilen nagat eziyetlere garya Qurayşlaryň arasında soňram şu ýagdaýda gözün açan wagtynda Resulullah aleyhisselam'ın hal nazire diye hyzmatyňyza geljek jelesede inşallah ýetirer. Ötellen ruhsat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okuýakydany içerde daşarda kulak asallan umidwarlarynyň täzeden köneden dünýeden geçen mümin musulman dogallarymyzyň ruhlaryna bagyşlar okuýberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.